Alo. Mene gelim dost. Hava. Siz ne için çıkarttı? O ne iş? Böyle düşündüm bardım. Vay, içi, kakım geldi. Hani göreyim? Vay baran seyret. Kaka, O Gülnarcan. geldin mi sağa? Geldim köşök. Neme täzelik bagıydı. Kaka, o var ya. Ha. Şöhrat oğlun var ya. Ha. Yeni dem gelin o. Elinim üçüp koyuptur. Nerede gidip bör kağıl? Biliyor mu? Ha. Çeper otuyor mu? Hava sağaman geldin mi? Ha o. Al şunu. Al git. Gel gıydım. Bir yedegem can etmedi mi? Yok, kaka cana denok. Nereye gideceksin ama etmedi. Be. Me gıydım sana soğulgu pul vereyin. Al gıydım. Sağ ol kakacan. Hay, ulolu van olmadı. İnne ağan kakana yamanlap, dil pulun alıp atıyorsun mu? Han tur, Ha. öde toňa git. Dil pulu değil Ecican. Yol puluyum aldım. Hay berekella. Kakacan, yiyeceksin rahat Ha, bulsun. bu gıydım. Sağ ol. Kakası, Ha. sen şu gıydın yaman leylik sire diýeňde. Ha. Yoksa da, nemçin beýle giyje alym? Ay metal davdunna oldum. Köprek işlemeli olduk. Katı yağdadım. Çay içsek mi yana hara vereyim mi? Ay yok, istem yok. Men yatacak. Ha, yerin taýyndyr onu. Yok, men şu ýerde gysar ayarım. Be, Şöhrat näme beýlegilenike? Wi, men onu sen bir ýerik iş bile uğrattım kan öýtdüm. Yo, akşam ara ayrılıştık. Nireden täpýör mene bilmedim. Wagt ragyna öýe köwlenäýmellä ho. Alad etme seni kakası. Yaş oğlanlardan ha bir yerden çıkar. Ay näwleýinne. Men üstüne yaparayal bir da dark geleyim. Bolýa, bolýa. Nahara tağım leken. Aydışın yani. Ören diyici. Şu eleyen mi? Talan, Edil öyle. talan. Oo. Talan yiğitler. Salam Şöhratsan geldin Hava mi? dost geldim. Yaş telekesi anlam. Annem. Şokran. Atoğu. Baş üstüne. Anlam seni mi? Sağ olun. Annem. Annem ırgat diýdiňem boljak. Muhyn ýarty için men çekişýär. Doğrudur mu? Doğraydı ya. Şerikdeş. 50-50. Başlan, näme Şerbet koyayım. Açık kurulaşı vereli. Anlam öde olanlar. Şu etçeği işin uğruna bolsa, sana düşýänem bir pay var. Az düştät değil, sana düşýänem. Peydadan ne? Heydadan ne? Mummahadan. Düşünüklü. Yönü varayım matı var. Hı. Alu satu şertnaman şertinne sif aşgabat dip söz koyulacak. Ol değilligi getirilecek haritlerin bahası Aşgabat'a getirilen son tölenecektir. Sen näme diýen, özüň bir düşünýän Şöhrat. Onça puly biz nerden tapar? Öňünden tölemesen harit beren oklar. Elimiz ýuka bolan üçin taňa ýüzüp dursa şu mahal. Doğru aydı ya. Men elimden gelen diňe şol. Eňelinden hiç de adam gelmeýär. Köşeş muhu, köşeş. Bolmasa haritler ağzazdan getirýär. Ağıraktan getireňdi näme? Petinden ýüzüňe gerekdir. Muhu.
pullu meseleni özüm çözer. Superman taman çıkarmaly. Entek etmeli işken. Men etmeli işlemken. Qaytalap durmasalım düşünýär da dostum. Biz sendir başarjak da adymy diyor. Doğru aýdýan. Şoň üçin biz sen gadryny bilýärsen dostum. Elbette. Bolya. Ben turayın, yürüyün. Siz arkayını iyi içerin. Uy, naharama yemedin. Yok, sağ olun, bereket versin. Şeyle mi? Havva. Bolya Şöhret. Bolya dost, sağ olun. Köp sağ ol dostum. Bolya. Hani 50-50. Sowol Şöhret. Bolya. Sağ ol Şöhretcan. Canlaşır. Hökman. Sen pul meselesinde aýdýanlaryň uğruna bamya, ýa-ýankyň ýene dili uğruna aýdyp koýdum o. Näme öyle? Uğruna olmasa aytjakma men. Düşberin. Şey diýär ho. Muny başga urrum. Hele şey diýip aýtdyň men düşünjege. An iyeli. Iyeli. Bula tüýs bolaýdy. Sen erbede ulan ne? Ben köprek yermen ýeýmeden. Ece, Yavaş. Dirdigiz bir. rakım soradı mı? Hova sordy. Bolya. Bar. Geçip var ya. Howard Time. Howard Time. Howard Time. Kaka. Ha. Kaka. Oh. Kıygırıp yatırmadın la. Näme yaran okmy? Ay yo oğlum, birazcık batırganıptırım. Bar git de yatıver Ay arkayın. kaka käwag sağlygyňa da seyretmeli la o. Bolya oğlum, bolya. Bar arkayın yatıver.
Kakaň turdumy gyzym? Hawa, iyem yunup bereci. Şeýlemi? Hawa. Ana kakamyň öýden geldi. Ýetdiňiz haýyrly bolsun. Siziňe. Turdumy sagaman. Hawa. Al. Dynamisa diýmen ýatdyň. Al, ýüreksedin. Ay ýok, iştäm ýok. Kellem agary. Çay beräýim maňa. Kaka, Ho, ganmasyň marlak göräýin. barlay gyýdym, barlay. Häzir. Al. Sen özüň düne maly kakasy. Lukmanyň işleýän dermany wagtyna içeň okda. Inide netijesi. Özüňe seretmeli, diýinçe almaly. Onnoňam bir sehet gün iýimlemeseň. Sehetluğun at taptırmaz, ziptir ata babalanmaz. Olay diýanyňa dogry. Han gyýdym barla. Häzir. Näçe bardyk ha? Hani? Kaka, ganmasyňa uçurmanyň kyýaly. Aýoň ýaly bolsa bolýala gyýdym. Çeper, men nur ýagdy bilen düşen suratyň nirde-ka? Wi, kaka, öýde bir ýerde bolmaly. Getiräýinmi? Getir gyýdym şonu. Häzir. Näme boldy? Ne bileyin, akşam yatıp bilmedim. Batırgantdan, nur yatpagy düşme giripdir. Toba. Näme bollukka? Ay bilmedim öde. Ele kaka. Annağı. Oh, Salamu aleyküm. wa aleykümselam. Nuriyadi. Enim senmiň? Alba. Armada. Bar bol, özüň armada. Araşlaň düýbün täminleýär. O da bir näme arasylamasaň bolanok. Kurtoz armada. Bar ol. Geldiňmi? Şunu istedi we oňur ýaňyda annağı. Yer alsaň diýdiler, otdy bolsaň. Hawa. Hawalyň annağı. Menem şu kärennetine yer aldym bilerden. Hawa. Buğday ekmekçi. Şoň yerini taýýarlap sürdürýän. Yerden başlap hak edipsiň Nuriyadi. Hawa. Ýykylsaň yere ýapyşdyrlar. Bir halalyn tutulmaýan hiç açan tükenmez. Dogry aýdýaň annağı. Dogry aýdýaň. Annağı. Bile geldi diýä. Gurdum ýanym melekide aýdym diýän. Ine. Muňa da kärennetine yer alyp berjek. Bir da tapda garar. Netip bolsa oglu ýydy ýetişkelýär annağı. Öýermeliň we çykarmalyň we. Nur ýagdy. Gülýaly işimiz bar. Öwreşinçe kärme. Aýlyklyja, günlüklice ýerden gidiýär, akşamam gelýär. Onsoňam şümerlegen bir de ýetik ha dost. Hay, ýalňyş ýaň dost. Häzir işlemeli zamana geldi. Biýligi bek kuşap işlemeli döwür geldi. Toprağımıza eýe çykmaly. Doğru. Han garaşaly, neneňi çık bolýar. Mene ho, şu jaga işimi goýsam az öläjek ýaly. Türkmenne bir söz var. Tağ-tağınyansa däli ogluny köýär diýen. Hawa. Hayır işi. Jak tutan ýaşy oglum. Ay kaka. Ertir egnime pilim atıp meydana çıksam ilgün näme diýeräý maňa? İzniň ýetdiripdir diýmedilermi? Onsoň barmagyny çommatmadylarmy? İlim ýüzüne näde teredeýin men? Päheyde bolin. Alay sen soňky döwler bir ýyly ters gürlemän çykarypsyň. Haway. Eviniňe pilin atyp, işe çykmak aýyp däldir. Boýnuňdan aly torbaň atyp, dileçilik etmek aýypdyr. Päheyde bolin. O aýdýanyňa dogry kaka. Edil pilligem däl annağı. Ol yer üçin tehnika berýärler. Tohum berýärler. Ondan suw berýärler. Dökün bilenem üçüne edýärler. Ýetatly adam hakyň töleýärler. Hawa. Bilim usap işlemeli döwür geldi annağı. Kaka bolýa diýäý ho, ýoksa günümizde goýmaz şu. Bolýa ho, bolýa. Annağı. Ha. Bolýa diýdimi? Siz saýat doğraýaly bir surat açsın.
Ana men şu zantayımın içinde tuğra talyan. Ha, bolýa. Hawa. Gello tuğra tolsöli. Hey, şu karada suğup näme gerek maňa dedi. Tayyar. Anana yılgırın. Berekella. Bolaydı bir ya. Megidim hal önkýerine goý. Bor kaka. Ödüm hiç kim ellemesin şunu. Bolýa. Dursun şu yerde. Çeper mene o wagtçyk. Kakamdan habar tutjak. Gitseň sene mäki deýin. Wah, giderdim welin men bärde işim mada. Gitseň sagaman gidip gel. Owa daqlyň himmesine salam aýt. Bordan. Guýoýun çay. Uýay. Kaka salamu aleyküm. Wa aleykümselam. Urt oglum. Kaka zantalıklar gowmy? Şükür. Özüňe moňatmy. Oňot. Armada kaka. Bar bol oglum. İşir gowmy? Gowy. Ba, tölemi. Kakaň bilen didarlaşmaga wagt tapaýpsyň o. İşim köp boldy kaka. Yeni bir täze gurulşy gynandylar. Oň bolsun. Paýtagtymyzyň iň gözelýerinden köp gatyljaýyn gurulşyna başladyk kaka. Atgowy. Heme şonu aýdyp begendireýin diýdim. Hemem täze gurulşyga senden akpata alaýyn geldim kaka. Sen bilen maslahatly edenişim hem işi uğruna bolýar. Oğlun kamyadyňa düşýäm kaka. Sähelçe başyma agyryp gelýäsem, maňlaýymy typap, näme bolýar oglum diýerdim welin, derre gutulaýardım. Ine häzirim şäherden gelýärdim, ol kellem agyryp gelýärdi. Sizi gördümde gutulaýdym kaka. Aýtdylar zady oýlay kaka. Kellam agyrdy diýdikmi? Dümögläp dagadan bolarmy? Ay ýok. Daňa goloy düş görüp durun. İşiga açýan böyle nur ýagyp pahyr duranmyş. Ýüzüme sırly seredip ýylgyrýarmyş. Senden habar tutoýnyk geldim diýe. Depesinden iri gar ýagýarmyş. Ýöne men oň ýylgyrşyndan hiç hili manaly bilmedim kaka. Salam Gurt kaka. Salam gıydym. Berekella. Gerek zatlaryňyz barmy? Biz joralarymyz bilen toýa barýar. Bar ber gıydym. Kim zadymyz ýok. Bolýa. Arkaýyn toýa bar ber. Aýty öleme. Agay atam goýberdim agay. Howagay atam goýamy dama ruhsat berýär. Agay näme koýýar? Nisiresin koýýar. Ýürüňe çaldyra. Düşüňe oraşan. 1 2 3 1 2. Bu ýagda sen düşüňe ýürüp meni ýadyndan çykarypsyň diýe. Ýen soňky gede kaçan oň öýüne baryp ýerine galalardan habar aldyň. Kän ýyla geçendir kaka. Köpräm bolmak mümkin. Peýda weli. Senden göwüne diýe. Ýöne sen sewer dostuňy unutup ogluga görmersiň. Hani sen dostlugy göp hallygyň. Sen mamla kaka. Men olardan basym habar tutarym. Bakım diýme. Şu günni, häzir diý. Ýeliňde telefonuň ma? Jaňat. Bolmanna. Habar tutmadyk ýala bolmaz. Bor kaka. Yanımda bir ýerde bolmaly. Telefon belgileri. Şuň habar tutarym kaka.
Sen han oğul, boşların adına ısnat getirme. Ola yaşılıq ekeni. Şu yamallık edilse de yaşılıq etkin. Ay kaka. Utanmadın mı? İymenmedin mi? Hey şu çakaçıl o nasardın. Sağalarından havar tutman. Neymiş edin sen? Nuriyadı sen. Şunun olsun da ahırı. Ol neme de kaka? Gaharlanmasana kaka bağışla. Havar tutarın şuun. Şuunun özüne havar tutarın. Bolli bahana tapma. Bir yerde belgisi olmalı. Bundan bir gap var mı? Sen şu derecelere yetmegine başta Nuriyadı değil miydi? Kömek verip iş uğradın. Hey develin. Şunun gözünü sağlardan havar tut. Dostunu razı et. Bol ya kaka, bol ya. Gaharlanmasana bağışla be. Vah. Kahar gelse urcağım ay şu. Alo. Anete açıyın, assalamu aleyküm. Men Gurt. Hava. Öýçörler sağlık mı? Şu yarımka. İsteýäňiz mi? Salam dost. Gowmya Salam. daýlan. Şu urdan aýt şu ýerde ýaşaýamka. Aydalıl şu yerde yaşayanım ekenine. Yer olsana näme gerek? Ay görüp bir gulaşaýjakyn da. Yok dost, sen salgyn ýalňyşmysyň. Arkyn gidiver. Ha, şeýlemi? Hawa. Ay bor bagışlaň onu. Alo. Sen kerwen mi? Nerede sen şu wagt? Ha, avtomendirde boldan garaş men häzir barýan.
Salam ýylar. Salam. Arçmana giden awtobus açana urýaka. Yine bir sagatdan. Bilet nerden almaly? Ana şo kassa baraýyn şo ýerde. Ha, o kassadanmy? Hawa. Bolýar, sag bolun. Sag ol. Oho, berdağa, salam aleykum. Waleyküm Bu esselam. ýagdaýlar? Kerwanca nire uğra? Ay arçmana var yani dogonlarma. Onu oňarýan garnaşlar bilen gatnaşmaly, Owa. görüşmeli. Asyl sen perwana mekaniňe. Ay edil onu ýanlaýarlar. Bor ogul, men howlukýan. Bor. Obada Bolýar. görüşýär. Bolýar berdağa. Sag bolun. Tagaman gat. Salam. Salam. Arçmana bilet barmy? Bar pasportyňyzy beriň. Alam, tagaman var. Bolýar, sag bolun. Sen kerwenmi? Salam aleykum. Waleyküm Yok, selam. men adım Orhan. Ha, ýalňyş aýdym öýdýän. Bagşla borgun inim. Alo? Bägül? Gowmy ýagdaýlar? Menmi? Men arçmana var ya. Hawa dogonum ka. Gowmedin? Hawa. Hawa keypini ýene görme görşe var yani.